Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Musulman doğanlar, bugünkü dersimizde er ayalın biri-birinin önündeki hakları, biri-birinin önündeki borçlar barada gurruna ders. Hemmenizin bilişiniz ýaly musulman doğanlar, bir halky maşgalalar emele getiriyor. Bir halk maşgalalardan ibaret. Maşgala näçe berk bolsa, näçe agzybir bolsa, halkam şonçalyk agzybir berk bolýar. Maşgala haçan agzybir we berk bolýar? Haçanna maşgalany gurýan erkek we zenan biri-biriniň öňündäki borçlaryna doly amal etseler ýa-da amal etmäge çalışsalar, şonna agzybir sagdyn maşgala bolýar. Ayal öz ýerini bilse, erkek öz ýerini bilse, ayal öz boyuna düşen işleri etse, erkek öz boyuna düşen işleri etse, çağalaram şoňalak, en asasyny silasa, özünden ullar silasa näme şeýdip, maşgala şonna sagdyn bolýar, agzybir bolýar. Oşol maşgalada ýetişen çağalaram terbiýe taýdan, hem ruhy taýdan, hem pikir düşünje taýdan, hem itikat taýdan musulman doğanlar näme sagdyn bolýar, berk bolýar. Emma bir halkın, bir jemgyýetiň içinde maşgala gurmak, maşgala bolmak düşünjesi gowuşasa, maşgala bolmak oýunjak bolsa, birde birleşip, birde aýrylyşyp, biri-birini diňlemän, biri-biriniň boýuna düşýän zatlar etmän, maşgala bolmak gowuşasa, maşgala düşünjesi gowuşasa, jemgyýet bozulyp başlaýar. O şol jemgyýetde bozuk mesil ýetişýär. Ne ene atasyny silaya, ne er ayal biri-birini silaya, ne ulu silanaya, ne ular sila hormat edilýär, ne kiçe merhamet edilýär, o şeýdip näme? Bozuk mesil ýetişýär. Indi musulman olanlar soňky wagtlarda kän eşitýän zatlarymyzdan we şaýat bolýar, we şol wagtyň özünde musulman olanlarymyz şu mesele değişli nesihat soraýarlar. Bir yaramaz ýagdaý bar. Kän eşitýär şuny. Ol hem musulman olanlar aýrylyşmak we maşgalada oňşuksuzlyk köpelli. Öýlenýärler, kän wagt geçmänki aýrylyşýarlar. Ýa-da ýaşaýarlar, emma oňşup bilmeýärler. Dawa, jenjel, goh almagal bilen näme ýaşaýarlar. Ýagny maşgala bagtly däl. We maşgalada rahatlyk ýok. Ýani şu hili ýagdaýlar köpelipdir. Ýani durmuş gurýarlar, 2 gün soň eýam aýrylyşýarlar. Kim günäkär, kim günäkär däl, oň gurrunly edem ýok. Umumyň netije maşgala ýykylýar. Indi şu hili ýagdaýlaryň musulman olanlar köpelmeginiň asyl düýp sebebi näme? Näme üçin bir-birini gowwaryp diýip maşgala guran ýaşlar gysga wagtyň içinde aýryşýarlar. Ýa-da ýaşasalar hem ýanky oňuşman, dawa, jenjel we şoňa meňzeşlatlar bilen erkeley arasynda dawa bolýar, ýa gaýyn gelin arasynda şoňa meňzeş dawalar kän eşdilýär. Nämeden bolýar musulman doganlar? Şum asyl düýp sebebi näme? Şunuň sebebi musulman doganlar erkek maşgalasynyň öňündäki öz borçlaryny bilmeýär ýa-da bilýär, emma näme doly amal etmeýär. Zenan maşgalada şeýle. Ýani ýoldaşynyň öňündäki maşgalasynyň öňündäki borçlaryny bilmeýär ýa-da bilýär we doly amal etmeýär. Şol sebäpli musulman doganlar maşgalada oňşuksuzlyk bolýar. Ýa-da näme netijede ýanky diýişmälek aýrylyşýarlar. Mysal üçin belli bir wezipede işleyen kişinin öz boynuna düşen borçları bar. Şol borçlaryny dogry we yeterli derecede yerine yetirse, şol wezipany näme ýöredip bilýär. Emma borçlaryny amal etmese, ol iş näme musulman doganlar göremeýär we wagtyň geçmegi bilen işi beter erwetleşip başlaýar. We başgalarynyň hem işleriniň ters gitmegine sebäp bolýar. Zynjyrlama. Bir kişi işini dogry etmese, oňa bagly başga bir işgärem näme işini edip bilmeýär, şeýdip näme işleriň bozulmaklygyna sebäp bolýar. Maşgala da şeýle musulman doganlar. Maşgalada erkegiň öz wezipesi bar we zenanyň öz wezipesi bar. Her iki tarafım öz boynuna düşen haklarını bilip
şolara başarından amal etseler, awwalallah Allah Taala'nın izni bilen, Allah Taala'nın yardımı bilen maşgalada oňşuksuzluk bolmaya. Ya da oňşuksuzluk bolaýan ýagdaýynda da, düşünşmezlik bolaýan ýagdaýynda da şonu nähile gowadyp çözmeli, gowaksyz galmagalysyz ýyla maskara bolman. Nädip çözmeli, şoň çäresini bilýärler. Dini kitaplarımızda musulman doganlar bulara er aýalyň haklary, er aýalyň biri-biriniň öňündäki borçlary diýilýär. Indi başaranmazdan ýa-da diýişim şu dersimizde erkeğin boynuna nämeler düşýär, aýalyň boynuna nämeler düşýär, şo arada başaranmazdan dilimize wurulandan näme şu dersde düşündirmäge çalışalım. Birincisi musulman doganlar erkeğin zenanasynyň maşgalasynyň öňündäki borçlaryndan we bilmeli zatlaryndan. Birincisi maşgalada erkek başdyr we maşgaladan jogapkärdir. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Nisa surasının 34. ayetinde şeýle diýär: "Er-ricalu kawwamuna 'alan-nisa." Erkekler zenanlaryň ýol başçysydyr, jogapkäridir diýär. Yani Allah Teala insaniyeti Adam zady yaradanna erkeği baş edip koyupdur. O maşgalada erkek baş bolmaly. Aýallaň üstünden, maşgalaň üstünden, çağalaň üstünden näme höküm berýüji erkek kişi. Şu kanun. Şonuň üçin musulman olanlar eger şuň ýeri ütgese, ýa-da erkek öz boýunda düşýän jogapkärçiligini etmän ugrasa näme biýdüňçilik başlaýar. Eýem şo taýdan näme çagşap başlaýar maşgala. Tefsir kitaplarımızda erkekler zenanlaryň ýol başçysydyr, jogapkäridir diýen aýaty tefsir edenler ulamalarymyz şeýle diýär: erkek kişi maşgalaň başydyr, ulusudur, hökümdarydyr, edep berýänidir, goragçysydyr diýär. Şu zatlaryň hemmesi erkek kişinin boýuna düşýär. We akylly musulman şu zatlar öz eňine şu jogapkärçilik duýmaly. Bilmeli we şoňa göre amal etmeli, hereket etmeli. Emma etmeýän bolsa eýem näme maşgalada biýdüňçilik başlaýar şondan. Buhari ve Müslim'de İbn Ömer radıyallahu anh'tan haber verilen hadisinde Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diye: "Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyatihi. El-imamu ra'in ve mes'ulun an ra'iyyatihi. Ve'r-raculu ra'in fi ahlihi ve mes'ulun an ra'iyyatihi. Ve'l-mer'atu ra'iyetun fi beyti zawjiha ve mes'uletun an ra'iyyatiha." Her biriniz jogapkärsiniz diye. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her biriniz jogapkärsiniz we her biriniz jogapkärçiligiňizdäki kişilerden hasaba çekilersiniz. Döwlet baş tutan halkyndan jogapkärdir we hasaba çekiljekdir. Erkek kişi maşgalasynyň gözäwçisidir, jogapkäridir we maşgalasyndan hasaba çekiljekdir. We zenan maşgala ýollaşynyň öýünde jogapkärdir we maşgalasyndan hasaba çekiljekdir diýär. Demek devlet başçıdan halkından hasaba çekilýär. Halkyna zulüm etdimi, gowsar etdimi, adaletli boldymy? Deňedip parkyna seretdimi, deň gözlerini garadymy ýa näme başga bir hile hakyna geçdimi? Hökman kıyametün jogap berjek. Edil şoňalykda erkek kişi maşgalasyndan jogapkär kıyametün jogap bermeli. Gowsar etdimi? Halalyna haramyna dikkat etdimi? Halal lokma ýedirdimi? Din terbiýesini berdimi? Şolary deýişli näme bolsa kıyametün şol jogap bermeli. Edil şonuň ýalakka aýal maşgaly öýüniň içinde näme jogapkär, çağalaryndan öýüň içinde deýişlerden kemçilik etse, hyýanat etse, öz boýuna düşen wezipesini etmese näme günäsi we kıyametün jogap bermeli. Diýmek näme ken musulman doganlar maşgalada erkek başdyr we erkek jogapkärdir, maşgalaň goragçysydyr. İkinci musulman doganlar erkek kişinin boynuna düşýän zatlardan maşgalany ekläp saklamak erkeğin borcudur, aýalyň borcuda. Aýal islese şeriata laýyk işte işläp biler, kazanç edip biler. Şeriata laýyk işte her işte işläp bilmeýär aýal muňsörüm. Şeriata laýyk işte öz isle bilen işläse gelse isläp biler we islese maşgala öz kazançyndan näme berip biler, kömek edip biler. Emma maşgalany ekläp saklamak musulman doganlar erkeğin boýuna düşýär, erkeğin borcu. We maşgalana harjamagam sogap, halal lokma ýedirmek, halal kazanç etmek şu da sogap.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den hadis geliyor. Buhari ve Müslim'de Sa'd bin Ebu Vakkas'tan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diye: "İnneke len tunfiqu inneke len tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha vejhallahi illa ujirta aleyha hatta ma tec'alu fi femi imra'atik." Sen maşgalana Allah Teala'nın razılığı için harcasan sana şonun için sogap vardır diye. Hatta ayalına elin bilen bir lokma idirsen şonda da sana sogap vardır diye. Yine de Buhari Müslim'de Ebu Mes'ud el-Bedri'den radıyallahu anh'tan haber verilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye: "İza anfaqa ar-raculu ala ahlihi nafaqatan yahtasibuha fehiye lehu sadaka." Eğer bir kişi Allah Teala'dan sogap umid edip maşgalasına harcasa, ol onun için sadakadır diye. Yani ama sadaka sogabı vardır diye. Ebu Davud'da Abdullah bin Amr ibn al-As radıyallahu anhuma'dan haber verilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diye: "Kefa bil mer'i ismen en yuzayya men yakut." Bir kişi eklemeli kişilerine gow seyretmezliği ol kişi için yeterlik günahdır diye. Erkek kişi elinden gelenden maşgalasına gow seyretmeli. Hiç zattan kem etmeyecek bolup gayret etmeli, şoňa dyrjaşmaly. Eger ýagdaý bolup maşgalasına harjamasa, ýa-da gidip özüne harjap, ýa-da ýalçylyk edip işlemän, gazanç etmän maşgalasına seyretmän, har delil edip görse maşgalasyny, şol kişi günahkardyr. Şeýle kişiler var ýalça, gazanç etmeýär, seyretmeýär maşgalasyny, iýdemeýär. Ýalça bolup ýatyr. Bir adam bolmaýar, men boynuma şu düşýär, men maşgalam eklejek bolaýyn, işlejek bolaýyn, ýok. Ýalçylyk edýär. Yine bir kişi var kazanıyor, emma maşgalasını harcamaya gidip keyip deyip, birdat deyip, dosyarı bilen iyip içip govunu hoş edip diyor. Ama maşgalası kösünüp diyor. Hor, dar yağdaydı, onların hemen seyretmeye. Yani şuların hemmesi günahkarçılık. Hemmesi günahkarçılık. Eklep saklamalı, boynuna düşüyor. Eklep saklamasan, elinden geleyenini etmesen, ondan hemen günahkar oluyor. Üçüncüsü, Müslüman doğanlar ayalına in gowwarynşda seyretmeli. Haksızlık, zulüm etmeli del, urmalı del, sövmeli del, kemsitmeli del. Kur'an-ı Kerim'de Nisa surasının 19. ayetinde Allah Teala diye: "Ve aşiruhunna bil ma'ruf." Zinanlarınız bilen gowy ara gatnaşykda bolun diye. Ulamalar şu ayeti tefsir edenlerine, yani hareketinde, guruluşanda, eklende ayalyň bilen bolan gatnaşygyň her görnüşinde in gowy suratda bolmaly, in gowy görnüşde bolmaly diye. Guruluşanda şo hilek, özüňe alyp barşynda şo hilek, eklemde şo hilek. Her zatda musulman olanlar, yani ayalyň bilen bolan gatnaşygynda in gowy suratda bolmaly. Hatta misal berýärler, Beyhaqi'de Sunanul Kubra'da gelýär, İbn Abbas radıyallahu anh'ın şu sözü haber berilýär. İbn Abbas radıyallahu anh diye: "İnni uhibbu en etezeyyena lil mer'ati kema uhibbu en tetezeyyena lil mer'atu." Ayalymyň diye menim üçin bedenmegini gowwarşym ýaly, menem ayalym üçin bedenmegi gowwarýarym diye. Yani ünsöre musulmanlygynar. Ayalymyň bana bedenmegini gowwarşym ýaly, menem ayalym üçin bedenmegi gowwarýan diye. Elbette erkeğin bedenmegi näme-de? Erkeğin bedenmegi birinji bilen arassaçylygyna, arassa eşik, owadan eşik geýmegine, gow atyrlar sepilmegine. Erkeğin bedeni şularda. Sen isleýän ayalyndan sen üçin owadan bolsun, bedensin, geýimsin, gow suratda görünsin. Senem şoň ýalak oňa näme? Sen şondan näme talap edýän bolsaň, näme isleýän bolsaň, o da senden şonu isleýär. Oňa senden şonu islemäge haky bar. Er üçin ayalyň bedenmekligi äriň haklaryndan, yani ayalyň äriň oňundaky borjy, äriň oňundaky borjy. Edil şonuň ýalakka näme? Ýan ýollaşam. Zenanat üçin näme? Özüne gowy seretmeli. Şoňa näme? Halaýan görnüşinde şoňa görünmeli. Yani şu ýalakka kiçi meselede de dikkat edipdirler. Arasyndaky ara gatnaşygyna. Diýmek näme musulman olanlar hereketinde, guruluşynda, eklenjinde her zadynda näme in gowy görnüşde bolmaly. Ve her işimizde bolşýaly bu meselede bizim görellämiz musulman olanlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bolmalylar. Tirmizi'de Ayşe annemiz radıyallahu anhadan haber verilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye: "Hayrukum hayrukum li ehli ve ana hayrukum li ehli."
Sizin hayırlığınız, sizin in gowyuňyz maşgalası üçin hayırly bolanyňyzdyr diýe. Sizin içinizde maşgalasyna in hayırly bolan menlerin diýe. Diýmek her işde bolşy alakka maşgalada nähilek bolmaly, nähilek gowsar etmeli bizim görellämiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bolmaly. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayarlarına gowsar edipdir. Eklenjinde yumşaklygyny aw bir saçakda oturup jemlenip nahar ýemekde, gerek ýerine ayarlarla sohbet etmekde, gülüp tegişmekde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şulara näme gaty dikkat edipdir. Misal üçin Ebu Davud'da Ayşe radiyallahu anhadan haber berilýär. Şeýle diýär an Ayşe radiyallahu anha enneha kanat ma'a Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fi sefer qalet فسبقته على رجلي فلما حملت اللحم سابقته فسبقني قال هذه بتلك السبقة. Bir ýolagçylykda wagtymyz diýär Ayşe enemiz diýär. Bir ýolagçylykda wagtymyz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilen aglamakda ýarışdyk diýär we men onu utdum diýär. Bir näçe wagtdan soň men biraz temredim, ýene de ýarışdyk. Bu gezek ol meni utdy. Bu da geçen gezek utanyň üçin yani hasaplaşdyk, deňleşdik diýip maňa aýtdy diýär. Yani gözüňize getirin musulman doganlar, Allah'ın Resulü, peygamberlerin en hayırlısı. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ayalı bilen aglamakda ýarışýar. Şoň näme gowuny tapjak bolup, şoň gowuny hoş etjek bolup. Fikirlen görün musulman doganlar. Allah'ın Resulü, peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýdip näme? Gow görnüşde aragatnaşykda bolup dur ayallar bilen. Tirmizi'de Bu Hureyre radiyallahu anh'tan haber berilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Ekmelul mu'minine imanan ahsanuhum hulukan ve khiyarukum li nisaihim." İman edenlerin, musulmanların iman taýdan in kamili, in gowsy, ahlaqy, in gow bolanydyr diýär. We sizin in gowyňyz zeranlaryna garşy gow bolanyňyzdyr diýär. Yani musulmanların içinde ahlak taýdan ahlaqy, in gowsy, özüni gow alyp barýan in haýrly kim eken? Ayallary bilen gow aragatnaşykda bolanýar. Yine de Buhari ve Müslim'de Ebu Hureyre radiyallahu anh'tan gelen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye "İstavsav bin nisa'i hayran" diye. Zenanlarınıza gowsar edin diye, zenanlarınıza dikkat edin. İbn Mace'de Ebu Hureyre radiyallahu anh'tan haber verilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye "Allahümme inni uharricu hakka za'feyn el-yetim vel-mar'a" diye. Ya Allah, men iki ejidin, yani yetimin ve zenanın hakkına geçmekten äge edýärin diye. Yani Allah Teala şayat tutup Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme gurlaya we bizi äge edýär nämeden? Yetime we zenana zulüm etmekden, haksızlyk etmekden, oň üstünden bir näme öz güýjüni görkezmekden äge edýär. Çünki naçar yetim. O birim ayal maşgala zenan. Awa käbir kişiler musulmanlygyny ayallarına zulüm edýärler, eklep saklaman hor edýärler. Erwet gatnaşykda bolýarlar, ýa-da aýalyna söwüp gurlaýanlar ba. Şunu özüne näme erkeklik mi diýär? Aýalyna söwüp gurlaýar, aýalyny kemsidýär, urup söwýär, ýenjýär. Yani şol kişilerin ne derecede İslam'dan, İslam ahlagyndan, musulmançylykdan, hatta adamçylykdan uzakda gelip ýörendigini siz pikirlenip görün musulman doganlar. Yine erkeğin boyuna düşýän zatlardan dördüncüsü musulman olanlar maşgalasyna başarandan dini ilim bermeli, akidasyny öwretmeli, halal haramy öwretmeli we talep etmeli we nasihat etmeli. Ana şu meselede kän gowşaklyk bar. Umuman halk hukmunda bizde gowşaklyk bar, hususan hem dinnar, akidasy gowy, 5 wagt namazly diýip gören kişilerimizde gowşaklyk bar. Şaýatyna gow eşikler geýdirýär, saýlap seçip. Gow okuwlar okudýar, näçelik aldyň, näme etdiň? Bu zatlara dikkat edýär. Yani dünýäwi taýdan her zadyna dikkat edýärler, emma gelýär dini ilim bermeklige hiç hereket ýok. Dünýäwi taýdan gowsar etmelidik, onda gurrun ýok. Gow geýdirmeli, gow ýedirmeli, gow ýerde okutmaly, bilim bermeli, hemmesi dogry zat we gerekli zatlar. Emma biz musulman hukmunda diňe buňdan çäklenip bilmeýäs. Biz birinji ýerde dini ilimi goýmaly. Plan şey namaz okap bir çağası 7 yaşına gelipdir, 8 yaşına gelipdir, 10 yaşına gelipdir. Çağına Kur'an'ı öğrettin mi? Yok. Namaz öğrettin mi? Yok. Yani şu meselede musulmanlar misallar köpeldip bolýar. Qıy çağası belli bir yaşa gelipdir. Hediyem hicap yok, İslam'a göre giyindirmeýär. Cinsilik edip bir qıy çağalar misal üçin. Ya olmasa maşgalasyna aýalyna gowşaklyk bar. Dini ilim meselede pes. Käbir dinin ahkamlaryny özüne degişli hükümleri bilmeýär.
Hicap meselesinde qowşaklyk ba, hiç alarına da del gelip yor. Öwretjek bolmaya, düşünürjek bolmaya. Diýmek näme eken musulmanlar erkeğin boynuna düşýä maşgalasyna halal haramy öwretmeli, akidasyny öwretmeli, imany öwretmeli. Şu zatlary öwretmeli we talap etmeli we gerek ýerine haýkuş diýip berip durmaly şu meselelerde musulman doganlar. Biziň içimizde kän gowşaklyk bar. Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de Tahrim surasının 6. ayetinde diýär: "Ya eyyuhellezine amanu qu enfusakum ve ahlikum nara." Ey iman edenler, özüňiz we maşgalaňyz dowzak odundan goran diýär. Yani özüňi, aýalyň, çağalaryň, maşgalaňy dowzak odundan goramak näme bilen mümkin bolýar musulman doganlar? Allah Taala'nın buyuran zatlaryny berja etmek bilen, Allah Taala'nın haram eden zatlarından kaçmak bilen mümkin bolýar. Ha soramal oglum gyýdym namazyny goýanmy? O kawr diýip süjüdül bilen näme? Namaza çağırmaly, özüňem ýanyna gitmeli bile. Aýalyňam şoňarak buýrup durmaly, okaýamy dikkat etmeli. Edil şoňarak hijabyna riayet edýärmi, dikkat edýärmi? Çağan bolsa kimden gatnaşýar, kimiň ýanyna gidýär, kimden oturup durýar? Şu zatlaryň hemmesini näme? Kontrol edip durmaly, musulmanlar gözegçilik edip durmaly we dini ilim bermeli. Hemen ýaşaýan ýerimde mümkinçilik ýok, kitap ýok, şeýle. Inni bu bahanalar azalyp bar ýa. Her kimiň elinde akylly telefon bar, şoň içinde PDF formatda näme kitap diýsem bar. Kur'ana kojak diýsem programmalar bar. Köp zat barny, köp dünýäň o çetine ýetip bolýanny. Ha, ýene bunlaram has gowusyny etjek diýsem, ýylla bir gezek 15-20 gün al çağaň maşgalaň hem gezelen şolsun din ilim berilýän ýurtlaryna git, şo taýda 15-20 gün kal kurs okumunda Kur'an öwren, seminarlara goşul, şu zatlaryň hemmesini edip bolýar. Emma näme? İslemek gerek. Türkmen diýär, ihlas edip aglasaň sakur gözden ýaş çykar diýär. Ay men ýurdumda mümkinçilik ýok diýip elini sallap oturmaly, hiç kimem getirip mümkinçiligi sen öňüňe goýmaýa. Şol mümkinçilik biz özümiz näme ýoluny tapyp ugruny aglamaly. Diýmek musulmanlar onlar näme? Şoňa da gaty üns berelim. Maşgalamyza halal haramy, akidasyny, imanyň şertlerini we ilim bermäge çalışalım. Din ilimini bermäge çalışalım musulmanlar onlar. 5-nji geçirimli bolmak. Erkek kişine maşgalasy bilen geçirimli bolmaly. Sahih Muslim'de Ebu Hurayra radıyallahu anh'tan haber verilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye innel mar'ate hulikat min zil'i len testaqime leka ala'at tariq fen istemta'te biha istemta'te biha ve biha iwaj ve in zahabte tuqimuha kesertaha ve kesruha talaquha diye. Zenan egri gapırgadan yaradılandır. İsleyişin ýaly gönüldüp bilmersin. Ýaşajak bolsaň, peýdalanjak bolsaň şol egriligi bilen ýaşamaly, şo hili peýdalanmaly. Isleyişiň ýaly gönüljek bolsaň sen onu döwersiň, döwmegi bolsa oňa talak bermelindir diýär Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ýani zinanyň fıtraty, tebigaty erkek bilen deňdäl, onu deň etjegen bolsaň edip bolmaýar. Zinanyň özüne mahsus duýgulary bar. Şonuň üçin musulmanlar onlar owun şoklatlarda ulaldyp durmaly däl. Gerek ýerine näme? Berk bolmaly, munna gurrum ýok. Berk ýerine berk bolmaly. Emma geçirimlilik edip bolýan ýerine de geçirimlilik etmeli. Kiçik zatlar ulaldyp durmaly. Ownuk zatlaryň üstünde näme? Dawa edip, şoňa meňzeş edip, gaty näme? Basyş etmeli däl, geçirimli bolmaly. O alimlerimiz diýär, aýalyňa nähile garamaly diýen meselesini gysy galdyp, bir düşünmejek adam düşüner ýaly adyp mysal berýärler. Öz gyýdyň bolsa diýär, birini durumşa çykaryp goýberseň, baran ýerinde şoňa nähile garalmagyny isleýän bolsaň diýär, senem öz aýalyňa şeýle serek diýär. Baran ýerine şoň urup söwülip, kemsidilip, howa saklanmaklaryny islersiňmi? Akly bar adam islemeýär. Senem onu öz aýalyňa şolaň hiç birini etme. Yani öz Türkmeniň diýişýär, köz diýär, özüňe bas, ötmese keseke diýär. Ne musulmanlar onlar erkeğin boynuna düşýän zatlardan. Bu zinanyň ýan ýollaşynyň öňündäki borçlaryndan musulman doganlar birinji äri zinan maşgalan hökümdardyr, padşahydyr, sultanydyr. Ärine itaat etmeli. Eğer şoň hojaýyny, eğer näme diýse itaat etmeli, şoňa näme hiç garşy çykmaly, şeriata laýyk diýen zatlaryna itaat etmeli. Ýeke ýagdaýda diýen etmeli, o da näme?
Allah Taala'nın öňünde günahkar bolunjak iş buyursa, yani haram iş buyursa onu etmeli de. Ondan berdaklatlardan näme? Ýa-ni başga ärine itaat etmeli. Hakimde gelýär Ayşe enemiz diýär: "Sa'altu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem eyyun nas a'zam haqqan 'alal mar'ati?" Qala zawjuha. Qultu fa eyyun nas a'zam haqqan 'alal rajuli? Qala ummuhu. Ayşe enemiz diýär radiyallahu anha Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden soradım diýär, zinanyň üstünde en köp haqqy bolan kişi kimdir diýdim diýär. Onda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy diýär, ýani ýoldaşy, ýani äri diýdi. Ondan sonra diýdim diýär, erkeň üstünde en köp haqqy bolan kişi kimdir diýdim diýär. Onda aýtdy diýär, enesi diýip aýtdy diýär. Ýani başgaça aýtsak, zinan başgalaryň en köp borçly bolan kişisi öz ýani ýoldaşy. Bu erkek kişinin öňünde en köp borçly bolan kişi öz näme enesi ejesi. İmam Ahmed'in Musnedinde Enes bin Malik'ten haber berilýär, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "La yasluhu li basharin an yasjuda li bashar, ve law salaha li bashar an yasjuda li bashar, la amartu'l mar'ata an tasjuda li zawjiha min 'izami haqqihi 'alayha." Bir kişinin başga bir kişiye secde etmegi dogry däldir diýär. Eger de biri başga birine secde etmeli bolsa diýär, zinanyň üstünde haqqy köp bolanlygy üçin zinana ýan ýoldaşyna secde etmegi buyruk bererdim diýär. Bizim dinimizde musulmanlar birinin öňünde secde etmek ýa-da ruku etmek ýa-da secde we ruku meňzeş hereketler edip baş eğmek İslam şeriatynda haram. İslam şeriatynda haram. Şoňa dikkat edin. Prezident bolsun, padşah bolsun, kim bolaýsyn fark etmeýär, tapawudy ýok. Öňünde egilmek bolmaýar. Salam berende egilip şeýdip öňünde şoňa meňzeş, hatda şoňa wezipesi üçin, pul üçin edilýän bolsa hasyn beterim günahı agyr. Bizim dinimizde hiç kim onu egilmek bolmaýar, çağalarymyza goýalyň gulagyna. Salam berende biýlini egme, kelläni dik tutup salam ber, dik tutup salam bermeli. Hiç kim onu egilmeli. Bu birinji husus. O Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär, birinin birine secde etmeklik dogry däldir diýär bizim dinimizde. Eger dogry bolsa da diýär, kimin kime secde etmeliligini buyurardym diýär, äriniň haqqy köp bolanlygy üçin aýala ärine secde et diýerdim diýär. Emma Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýmändir. Emma misal berýär. Äriniň haqkynyň şutaýdynyň düşünýär, zinanyň üstüne äriniň haqkynyň gatykänligini we urudygyny düşünýär. İmam Ahmed'de Abdurrahman bin Auf radiyallahu anh'tan haber berilen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "İza sallatil mar'atu khamsaha ve samat şahraha ve hafizat farjaha ve ata'at zawjaha, qila laha dukhilil cennete min ayyi abwabil cenneti şi't." Zeren 5 wagt namazyny kılsa, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär, zeren 5 wagt namazyny kılsa, Ramazan aýyny agdyny beklese, namusyny gorasa we ýan ýoldaşyna itaat etse, ýani diýenini etse, ol zinana ahiriyetde kıyamet günü cennetin islan kapısından gir diýler diye. Ayal maşgalan wezipesi şol. Allah'ın haklaryny berja etmeli, ibadetlerini berja etmeli, namusyny gorap özüni pek saklamaly, durmuşa çykma kada durmuşan çykandan soň hemişe namusyny goramaly. Ondan soň durmuş gurandan soň ärini itaat edip dinlemeli. Şoň diýeni bilen bolmaly. O öz kellesine wara ondan bir zat eşitip täsirlenip ýok, o bolmaly. Maşgalasynyň äriniň razylygyny şoň diýeni bilen bolmaly. Ana şol maşgala bagyt tapar. Şol maşgala agzybirlik bolar. Şol maşgalada bereket bolar we kıyamatda hem şol aýal näme cenneti kazanır. Beyhaqide Ebu Hureyre radiyallahu anh'tan haber berilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär: "Hayrun nisa'i allati iza nazarta ilayha sarratka, ve iza amartaha ata'atka, ve iza ghibta anha hafizatka fi malika ve nefsiha." Diýär ki, zinanlaryňyzyň en gowsy diýär, seredende seni begendirer diýär. Bir zat buyursaň, diýsen itaat eder. Sen ýok wagtyň malyny we namusyny gorar diýär. Takwa, akylly, saliha, musulman zinanyň wasfy şu. Näme diýär? Ama seredende seni begendirer. Aýyna şikayet edip, uflap, puflap, mızmızlap, hiç zat halaman, hiç zat kanahat etmän, o manglaýyn ýalygymdan daňyp ärine nägilelik bolup, her bir zatdan ýok, bu hilne musulman zinanyň wasfy da musulman dolmaz. Zinan maşgala näme? Elimnäke kanahat edip, baryna şükür edip, gular ýytly bolmaly. Gowuny hoş etmeli. We näme? Şo hilek bolmaly ýani ýoldaşlar. We diýär näme?
diýenne itaat eder. Hatta has akylly zenan ärinin ýollaşynyň hereketini, gylygyny, häsiýetini öwrenip käbirde diýmäkä eder. Gözünden düşünür ärinin näme isläp näme diýýäni, diýdirmeýär. O diýenden soň etmek o hemmek şey diýär. Yani diýenden soň azıcık akyl bar bolsa etmelisin edýär. Emma has akylly, has takwadan näme diýmäkä düşünýär. Gözünden düşünýär, hereketini ýat tutýar. Eýer näme ýani ýollaşyň hereketini okaýar. Näme etsem halaýa, näme etse halamaýar. Diýmek näme diýen edýär. O sen ýok wagtyň diýe malyny goraýar. Malyny, mülküni harjap, israf edip bu zatlar etmeýär. O namusyny goraýar. Ýani näme maşgalasynyň namusyna, awraýyna ziyan ýetirip biläjek her zatdan näme gaça durýar. Näme şol saliha musulman zenanyň wasflaryndan. Akıllı zenanyň wasflaryndan. Tirmizi'de İbn Mace'de Ummu Seleme radıyallahu anha dan haber berilen hadisine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye eyyum imra'atin matet ve zawjuha anha radin dakhalal cennet. Haysi zenany wafat etse ve yani yollaşı ondan razı bolsa cennetidir diye. Elbette musulman bolmak, imanlı bolmak, şeriata göre yaşamak şerti bilen. İmanlı bolup Allah Taala'nın öňündäki haklaryny berja edip ölen bolsa ve näme yani ýollaşam şondan razy bolan bolsa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şol cennetidir diýär. Nesai'de Husayn bin Mihsan radıyallahu anh'tan rivayet edilen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Unzuri ayna enti minhu fe innehu cennetuki ve naruki." Ayallara ýyzylan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Ýani ýollaşyň öňündäki ýagdaýyna seret" diýär. Özüň nähil alyp barýan, haklaryny berja edýänmi, diýenni edýänmi, razy edýänmi? Ya nähile edýänmi? Çünkü ol senin cennetindir ve dowzahyndyr diýär. İkincisi musulmanlar onlar ärinin öňündäki borçlaryndan we näme haklaryndan özüne gowsar etmeli. Ýani ýollaşy üçin bezenmeli we ärine erwet görnüşde görünmeli däl. Yani är üçin bezenmeli. Üstünden gowy isler gelip durmaly, arasaçylygyny seretmeli. İn gowy görnüşde şoň gözüne görünmeli. Şoň üçin bezenmeli. Emma bu wagt aýallar köşe çykanyna bezenip ile görünjek bolup başagay. Öýünden ähilek Allahu alem. Näme bezek bolsa näme ýani ýollaşyny görkenler we şoň üçin näme sogappa. Üçüncüsi ýollaşy ýanaşyk bolsa ýüz öwürmeli däl. Buhari'de Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan haber berilen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär: "İza da'a ar-rajulu imra'atahu ila firashihi fa'abat fabata ghazban 'alayha la'anatha al-mala'ikatu hatta tusbih." Eger ýani ýollaşy zenanasyny düşege çağırsa we ol hem ýüze wursa, ýoldaş hem oňa gahar edip ýatyp galsa, ta daňatýança ferişteler ol zenana lagnat aýdyrlar diýär. Tirmizi'de Talq bin Ali radıyallahu anh'tan haber berilen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "İza ar-rajul da'a zawjatahu li hajatihi falta'tihi ve in kanat 'ala at-tanur." Ýani ýoldaşy zenanasyny ýanyna çağırsa, tamdyryň başynda bolsa da gelsin diýär. 4. Ýollaşyndan ruhsatsyz nefil roza tutmaly däl we ýollaşyndan ruhsatsyz hiç kimi öýe çağırmaly däl we öýe hiç kime näme öýe salmaly däl. Buhari'de Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan haber berilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "La yahillu lil mar'ati an tasuma ve zawjuha shahidun illa bi iznihi ve la ta'zan fi beytihi illa bi iznihi." Zenan maşgala, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär, zenan maşgala ýanyna ýan ýollaşy barka nefil orada tutmagy jaiz däldir. O ýan ýollaşy ruhsat bermese, öýüne hiç kimin gelmegi dogry däldir diýär. Näme üçin nefil orada ýan ýollaşynyň ruhsatyny baglap goýulypdyr? Sebebi aýaly nefil orada tutsa, yani ýollaşy ýanyna bar wagty, öýde wagty, nefil orada tutsa, ýoldaş ona ýanaşyp bilmeýär. Bu ýanaşmak ýoldaşyň haklaryndan. Emma nefil näme nefil? Islamy wara edip biljek ibadetlerden. Şol sebäpli ulama diýär, nefil ýoldaşynyň hakyny berja etmek, nefil ibadeti berja etmekden öňgelýär diýär. Elbette ýoldaş hem näme eger zerurlyk bolmasa, zenanyň nefil ibadet etmegine päsiyel bolmaly, elbette oňa taat etmegine näme kömekçi bolmaly. Ve ýan ýollaşy ruhsat bermese, öýüne hiç kimin gelmegi dogry däldir diýär.
Kim öýüne gelip biler, kim gelmez, yollaşynyň ruhsatyna bagly. Eger yollaşy plan zenan bilen gatnaşmadıysa, şonuň bilen gatnaşmaly däl, öýüne çagyrmaly däl. 5-njisi musulman doganlar gadyr bilmezlik etmeli däl. Ýani zenan maşgala ýani yollaşyna gadyr bilmezlik etmeli däl. Buhari Muslim'de İbn Abbas radıyallahu anh'tan haber verilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye "Uritun nara fa iza aktharu ahliha an-nisa yakfurna qila yakfurna billah قال يكفرن العشير ويكفرن الإحسان ولو أحسنت إلى أحدهن دهر ثم رأت منك شيئا قالت ما رأيت منك خيرا قط." Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye dowdakylar gördüm diye köp bölegi zinanlardy diye. Olar inkar edipdirler diye. Onda diýerler sahabeler, "Ya Resulallah, Allah Taala inkar edipdirlermi?" diye. Onda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye "Yok" diye, ýani yollaşyny inkar edipdirler. Ýani olaryň eden, ýani yollaşyny eden ýaşylygyny inkar edipdirler, şonu inkar edýärler diye. Sen oňa diye köp wagtlap, uzak wagtlap, ýyllap gowluk etsem diye, iň soňunda senden bir erwetlik görse näme diýer diye, senden hiç ýyl gowluk görmedim diýer diye. Diýmek näme musulman olanlar yollaşyna gadyr bilmezlik etmeli däl. Şul aýdylanlara görä de musulman olanlar zenan ýal yollaşynyň diýenini etmezlik uly günahlardandyr. Diýdik, eger şeriata haram bolmayan iş buyursa yollaşyna itaat etmeli. Ama haram iş buyursa onda hiç kimde itaat etmek bolmaýar. Zenanyň ýani yollaşynyň diýenini etmezligi uly günahlardan. Zenan hiç bir ýagdaýda ärinden ruhsatsyz hereket etmegi dogry däl. Ärinden ruhsatsyz äriniň malyndan harjamagy haky ýok. Ruhsatsyz öýünden çykmagy haky ýok. Ay mena gidaýdym, joram geldi ýok. Näme? Hukman ärinden ruhsat almaly öýden çykmak üçin. Zenan hemişe yollaşynyň hyzmatynda bolmaly. Zenan hemme taraplaryň arasynda bolmaly, hemme taraplaryň. Ärinden näme gow görnüşde görünmeli, gow suratda görünmeli. Öýüň içinde yollaşy üçin näme? Gowy isler sepinmeli, bedenmeli. Ve yollaşyny özünden sowatjak, özünden içjek görnüşde, erwet görnüşde ýaňam diýdik, näme görünmeli däl. Yollaşyndan hemişe haya etmeli. Gözüni dik seretmeli däl. Yollaşy gurlaryny dymyp dinlemeli we sesini yollaşynyňkydan gataltmaly däl. Öýde aýalyň sesi gatalmaly däl. Öýden çykanna, yollaşy öýden çykanna kapydan uradyp öýe gelenne, öýe girenne kapyda garşylamaly. Yollaşyny gaharlandyryp biljek ähli zatlardan gaça durmaly. Yollaşynyň garyndaşlaryna syla hormat etmeli, hödür körem etmeli. Yollaşyndan gelen azady hem köp gasaplamalylar. Kanahatly bolmaly, açgözlü bolmaly däl. Günlük etmeli işlerini elinden gelýän iň gowy suratda berja etmeli. Ýani zenanyň aladasy yollaşyny razy etmek bolmalydyr. We ýanam dersiň başynda da aýtdyk, erkegem iň gowy görnüşde zenanasyna gowy seretmeli, aýap saklamaly, elinden gelen iň gowy görnüşde näme? Şolara hyzmat etmeli, eklep saklamaly diýip aýtdyk. Weýle de musulman olanlar her iki tarapy degişli käbir bellikler we er aýal arasynda bolýan zatlar üçünji kişi bilmeli däl. Öýüň syryny aralarynda bolup biljek düşünşmezlik ile paş etmeli däl. Yani çala bir zat bolsa, çala düşünşmezlik bolsa, maşgala her näçe gowy maşgala da bolsa bolup biler, näme ýalňyş goýup bilerler, iki tarapda da ýalňyşlyk bolup biler. Gönü gidip onu ejesini aýdyp, mysal üçin gaýyl maşgala bolsa, erkek bolsa tapal diýär. Her iki tarapyň garyndaşlaryny aýdyp ýa jorasyna bir zatyny aýdyp, näme öýüň syryny, öýüň içinde bolup geçýän zatlary üçünji kişi bilmeli däl musulman doganlar. Hususan düşökde er aýal arasynda bolup geçýän zatlary üçünji kişiye gurrun bermek haramdyr we deýuslukdyr. Edil şonuň alaqqa mysal üçin aýalyny suratlandyrmak, aýna şeýle owadan beýle diýip näme başga bir erkegiň ýanyna başgasynyň ýanyna suratlandyrmak näme dogry däldir, haramdyr. Düşökde bolýan zatlaryny açmak haramdyr, gurrun bermek haramdyr. Buhari Muslim'de Ebu Said el-Hudri'den rivayet edilen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye "İnne şerren nâse indallahi menzileten yevmel kıyameti racul yufza ila imraatihi ve tufzi ileyhi
Summa yanshuru sirraha. Kıyamet günü Allah Taala'nın katında iň şerli kişi zinany bilen öz arasynda düşökde bolup geçýän zatlar başga biriniň ýanyna gurlayan kişidir diye. Allah Taala'nın katında iň ýigrenji, iň şerli kişi şoldur diye. Yani haramdır we deýuslukdur. Ýene de musulmanlar başga bir bellik şuň kunna dersin başynda da diýişimiz ýalak. Çala bir zat bolsa gon aýrylşmaklygyň pikirini edýärler. Şol ýalňyş düşünje. Ýani maşgala her näçe biri-biriň hakyny gowy berjay etmäge çalışsam her kimiň bir tarabynda nefsi we bir tarabynda şeytany we insan oğul unutup bilýär, gaflata düşýär, ünsüz bolýar, gafarly wagt bolup bilýär. Ýani insanlyk näçe gowy maşgala bolsaň azajyk düşünşmezlik bolup bilýär. Muhammed sallallahu aleyhi we sellemiň özü bilen maşgalarynyň arasynda käwat şuňa meňdeş ownuk zatlar bolýan eken. Yaramaz ýagdaýlar ýüze çykyp bilýän eken käbir ownjak dünýäwi işlerde, meselelerde. Diýmek näme eken? Näçe biz gaýrat etsek, maşgalada düşünşmezlik bolup biler. Maşgalada oňşuksuzlyk ýa-şuňa meňdeş bir ýagdaýlar ýüze çykyp biler. Emma şuň ýalakka ýagdaý ýüze çykanna näme etmeli? Ýene de şonu akylly başly çözmek, öz aranda ýyle paş etmän, masgara bolman, gaharlanman, gof almagal etmen, öz aranda oturuşup, guruluşup, çözülüşmeli. Yani şuna meňdeş dawa jenjel bolýarlar, mysal üçin maslahat soraýarlar, oturup bir arkyň guruluşdyňyzmy diýen ol, ýok guruluşylmandyr. Ol oňa gyýrypdyr, ol oňa gyýryp oturýar. O bir zat diýipdir, arasyna gaýny giripdir, piri giripdir, näme? Şeýdip mesele ulanıp gidipdir, oturup öz ara iki çak gurrun etdiňmi ýok? Gaharlanman, sowukkanlyklan düşünşek boldyňmy ýok? Köplen şühilek olup gidýär musulmanlygyň. O bir zat diýär, bu bir zat diýär, şeýdip näme ara şeytan ýere ulanıp gidýär. Diýmek, çala bir zat bolsa kelle aýrylşmagy getirmeli däl. Aýrylşmak dinimizde bar. Aýrylşmakla ursat berilipdir. Emma bu soňky çara bolmaly. Bar çaralar ulanıp gördüň, düşünşek boldyň, oňşak boldyň. Käbir näme zatlar hiç bolanok. Yani käbir yaramaz ýagdaýlar orta çykýar düşünşip bolanok. Onda näme? Soňky çara hökmünde aýrylşmaklyk bolmaly. Emma bu batçala bir zat bolsa aýrylşýarlar. Erwet tarapy nirede musulmanlar iki gün soň puşman bolýarlar. We gon üç talagny beren bolsa soň alybam bilmeýär. Bu ýagdaý hem kyn. Soň ondan zeýrenip bir näsekek, nämesekek. Bu bir ýagdaý. Puşman bolýarlar. Ýene iň gynanyrjy tarapy musulmanlar aýrylşýarlar. Eger çağalar bolsa, şul aradaky bolan ýagdaýdan iň köp ziyan görýän, iň köp agram düşýän çağalar bolýar. Ullara oňuşmandyr, öz arasyna aýrylşypdyr. Barny düýünden oňuşmadylar, gider ola özüne başga näme ýollaş tapar, bu başgasyna özüne näme aýal alar, emma arada bütün şu bolup geçýän zatlaryň agyrlygyny, ýüküni çağalar çekýär. Yani şonuň üçin bir zat edeňizde, diýeňizde gowy pikirleniň, hususan çağaňyz bolsa, asla birinji maşgala gurmakan gowy pikirlenmeli, saýlap seçmeli, gowy saýlamaly, hem aýal maşgala ýollaşyny, geljekki ýollaşyny gowy saýlamaly, hem näme erkek kişi geljekki gelini gowy saýlamaly. Ondan soň maşgala boldyň şuňa meňdeş zatlar ortağa çykyp biler, yaramaz ýagdaýlar näme düşünşmeli, sowukkanlyk bilen düşünşmeli. Ýöne bir zat bolsa aýrylşaly zat diýmeli däl. Şuňa näme musulmanlar gaty üns beren ýanky diýişim alakka şeýdip gahar gazap bilen talagyny berip soň puşman bolýarlar. Üç talak berenden soň alabam bilmeýär. Arada çağa bolsa çağalar kösenýär. Ýani ullun edýän akmaklygynyň ziyanyny çağalar çekýär. Şuňa näme gaty üns beren çala bir zat bolsa talagy kelläňizde getirmäň. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye hususan zenan maşgala erkeği veren hem sabırsızlık olup bilýär ya şuna meňdeşrek käbir zatlarda bakım ýyrip bilýär. Şoň üçin talak bermek aýaly däl erkeğe baglap goýulupdyr. Ýoksam aýallara galsa erkekden köp aýal köp talak berjek. Çünki näme çalaga gahary gelse şuna meňdeş zatlar bolup bilýär. Käbir agdyndan bir gurlak goýup berýär pikirlenmän. Şonuň üçin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýipdir. Ebu Davud Tirmizi'de gelen hadisinde Sevban radıyallahu anh'tan haber verilýär. Eyyuma imra'atin sa'alet zawjaha talaqan fi gayri ma ba'sin fa haramun aleyha raihatul cenneti. Haýsy zenan ýan ýollaşyndan sebäpsiz talagyny sorasa, oňa cennetin ýygy haramdyr diýipdir. Şoň üçin näme musulmanlar çala bir zat bolsa, hem aýal tarap hem erkek tarap çala bir zat kelle talak getirmeli däl. Awa ýadymyza düşenler
ýatlatmak islanlarymyz, bilenlerimiz, şular musulman doganlar Allah Taala hemmemizin ojamyza, maşgalamyza agzyrlyk bersin. Ene şu hile edip bir-birimizin haklarymyzy berja etsek, bir-birimize hormat goýup, silap, gowurup ýaşasak, Allah Taala'nın izni bilen şulara amal etsek, bizim ýurdumyzda musulmanlaryň arasynda, musulmanlaryň jemgyýetinde aýrylşmak diýilýän zat, maşgalada ýa-ki ýalakka agzalylyk goýalmagal bolmaýar. Agzybir bolsa biri-birini silasak näme bereket bolar, agzybirlik bolar. Ýa-ki diýişim dersiň başynda diýişim ýalakda şol maşgalada ýetişen çağalaryň sagdyn bolar. O çağalaryň ullary görürler. Ýaşaýdyp näme musulmanlar içimizde gowlugam, haýram, bereketem artar. Emma tersine hem bolýar, eger şu zatlar bolmasa, maşgala guramasy, gowşasa, maşgala bolmak, maşgalany ýykmak ýeňiljek bir zat bolup galsa biziň içimizden sehel bir zatdan maşgalalar pytrap dursa, näme bolupdyr musulmanlar ene biziň içimizde bursy şuňa ýalakka aýrylşanlar, ýetim galan çağalar, dol terbiýe görmedik çağalar köpeler, o jemgyýetde näme kän yaramazlyklar, insanlara ziyan berýän zatlar orta çykar. Şonuň üçin musulman doganlar şulara gasty dikkat edelim, elimizden gelenden näme şul aýdylanlara, bu başga da şu meselede aýdylan goýulan kitaplarda ýazylan näme bolsa peýdalanyp näme aýalam erkegim öz boýuna düşýän wezipelerini in gowy suratda berja etmäge näme musulman doganlar çalışmaly we hemmemiz näme şulara amal etmäge çalışalyň. Alhamdulillahi rabbil alamin.